BMG'nın ayal gyzlara garşy kemsitmeleri ýok etmek barada komiteti birinji gün bir näçe ýurtdaky şol sanyny Türkmenistandaky ýagdaýlar barada öz gelen çykaran netijelerini çap etdi. Hünärmenler ayal gyzlara garşy ulanylýan we saklanyp galýan kemsitmeleriň ähli görnüşini ýok etmek barada konwensiýanyň ýerine ýetirilişi barada berilen döwlet kasawatlaryny gözden geçirip öz tekliplerini we maslahatlaryny hödürlediler. Bu maslahatlar Türkmenistanyň wekiliýetiniň 2 fevralda Jenewada beren döwürleýin kasawatynyň bir näçe hepde soňundan çap edilýär. Türkmen wekiliýetiniň ýolbaşçysy, Daşary işler ministriniň ornwasary Mähri Bäşimowa kasawat döwründen çykyşyny yerli medeniýetiň boýuna dakylan geýmeşik düzgünleriniň ýurtda nähil galyplary döredenligini günnägin aşy görkezýänligine garamazdan dress code tankydyny esassız inkar etdi. Komitetin hünärmenleri Türkmenistanyny gender zorlugyna degişli kanunçylygyň ýokdugyny, şeýle-de bu hil zorluklaryň öňüne almagy gönükdirilen tögerekleýin strategiýanyň ýokdugyny gysdylar. Olar häkimetleri ayal gyzlara garşy zorlugyň ähli görnüşini, şol sanyny maşgaladaky zorlugy anyk teskitlemek we bu zorluklary ýüzüren adamlary jinayet jogapkärçiligine çekmek üçin mundan aňryk ýa çekmeden derhal kanun kabul etmäge çağırdılar. Şeýle-de hünärmenler Türkmenistany gender zorlugynyň jins esasynda kemsitmeleriň ähli görnüşini ýok etmek we bu zorlukdan ejir çeken adamlara mut hukuk, lukmançylyk kömeklerini bermek strategiýasyny işläp düzmegi maslahat berdiler. Hünärmenleriň aýtmaklaryna görä Türkmenistanyň ayal gyzlar geýmeşik we daşky görnüş meselelerini jins stereotiplerine laýyk gelmekler üçin döwlet tarapyndan edilýän ýygyderli basyş bilen ýüzüýüz bolýarlar. Şeýle-de hünärmenler ayal gyzlaryň ýekelikde öz başdak syýahat etmek we awtolog sürmek hukuklarynyň çäklendirilmeginden alada bildirip häkimetleri bu hil düzgünleri we talaplary ýatyrmaga çağırdylar. Türkmenistan ýurtda ayal gyzlaryň kanunyna kepillendirilen ähli hukugynyň berja edilýändigini, olaryň okumak, işlemek, saýlamak we saýlanmak mümkinçilikleriniň hiç bir jähitden çäklendirilmeýändigini öňe sürýär. Emma synçylar, şol sanyny raýat aktivistleri we hökümet tanqyçylary Türkmenistanda ýaşaýan ayal gyzlaryň oku, iş, erkekler bilen deň gazanç etmek, siýasata gatnaşmak meselelerini uly bökdönçlükleri sezewar edilýändigini öňe sürýärler. Ayal gyzlara garşy kemsitmeleri ýok etmek barada komitetiň birinji gün çap eden teklip maslahatlaryny aýdylmagyna görä, ayallar mejlisiň Parlamentin aşağı palatasynyň deputatlarynyň diňe 24,8 göterimini, halk maslahatynyň ýokarky palatanyň wekilleriniň 27 göterimini öýär. Türkmenistanyň ministrler kabinetinde diňe bir ayal bar. Şäher geňeşlerinde we syýasy partiýalarda hem odolkulary ýalyp ýolbaşy wezipeleri çekilýän ayal gyzlar ýeterlik bolup görünmeýär. 2030-njy ýyla çenli gender jins deňligini gazanmak üçin syýasy partiýalaryň saýlaw sanawlaryny denan kandidatlar wagtyndaky kwotalaryň keskitlenmegi bilen hünärmenler Türkmenistana saýlaw kanunçylygyna üýtgetmeleri girizmek. Şeýle-de syýasy partiýalara saýlaw kampaniýalaryny maliýeleşdirmek we denan dalaşgärler taýýarlamak üçin maliýe höwetlendirmelerini bermek maslahatlaryny berdiler. Türkmenistan mundan öňkü ýyllarda berilen tekliplerde we maslahatlarda hem ýurtda dowam edýän kemsitmeleri aradan aýyrmagyň ýa adaltmagyň ýollary salgy berilipdi. Emma Aşgabat hünärmenleriň sözlerine görä nowatda kasawatlaryny şol bir jümleleri gaýtalap, kabul edilen kanunlary sanap, durmuşdaky hakyky ýagdaýlara meseleniň ödenine aralaşmakdan daşda durýar. Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslanyrjysy Aýnabat Ýaýlymowa adatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmen wekiliýetiniň käbir agdalarynyň ýurdun düşen ýagdaýy barada aýdylan zatlary başlyklara ýetirmek barada belli edip, muny anyk aýdanlyklaryny görüň berdi. Elbetde olaň käbirimi biz ýetirer, meselem anyk abort meselesine, şu ýagdaýyň biziň düşen ýagdaýymyzyň saglyk guramasynyň rekomendasiýalaryna çapraz gelýändigi barada biz başlygymyza ýetirersek belli etdiler-de, bunu anyk aýtdylar. Ýöne Ýaýlymowa özüne Türkmenistanyň ýagdaýyň üýtgejekdigine o diýen umyt göremänligini, sebäbi muňa hiç bir aşarat
görmänligini hem boýnarly. Ýöne men şoňaly entek gynansak da umyt göränok sebäbi aýdyşym ýaly hiç hili işaret ýok. Hakyky praktiki taýdan bellesek-de, aýdyşym ýaly 2006-njy ýyl, 18-nji ýyl, 24-nji ýyl hasabatlar, anyk çykyşlar websaytda şu wagt dur. Islenlik raýat interneti bolan ýagdaýyna emellarlaryň çykyşyny, çinoniklerin çykyşyny özü oturup görüp bilýär-de. Hormatly dinleýijiler, aýna wagt ýaýly bilen Türkmenistanyň gender deňligi bu meselede häkimiýetleriň eýleýän pozisiýasy we okugly bilimli raýatlaryň oýnamaly rollary bardy geçiren söhbetdeşligimizi dogrulygyny salamdagan gepleşigimiziň nowatdaky sanyny hepdeniň 6-njy we bazar günlerini dinläp bilersiňiz.